Yurdumyzyň ähli ýerlerine bolşýaly Balkan welaýatynyň etrap şäherlerine de Mukaddes Gurban bayramynyň ikinji gününiň dawaralary ýokary ruhy belenlikde bellenilip geçildi. Yurt garaşsylygymyzyň şanly 33 ýyllyk ähli halk toýunyň botogatyny bellenilip geçilýän ruhy päkligiň, hoş niýetligiň, haýyr sogabyň we mukaddesligiň aýdyň beýany bolan Gurban bayramyna Balkan welaýatynyň ähli ýerlerine giň erimde taýýarlyk görüldü. Balkan welaýat, Balkanawa şäher häkimlikleriniň, welaýat we şäher dinanlary guramasynyň, welaýat medeniýet müdürligi bilen bilelikde asyrlar aşan Mukaddes Gurban bayramynyň şanyna geçiren bayramçylyk çäresi ýokary ruh belenligi öýtsendi. Gahrman arkadağımyzyň hemde arkadagyly gahrman terdarymyzyň döwletli başlangyçlary esasynda durmuş ykdysady özgörtmeleri başdan geçirýän Balkan welaýatynyň şäherleriniň, etrap merkezleriniň, awada milli siýasatçylyk zolagynyň binagarlyk kesbiniň ajaýyplygy bugün görüni haýrana goýup kalbyňy buýsunç duýgusyndan olurýar. Bu ýerde geçirilen dawarada çykyş edenler özleri bardy, halkymyň hakynda edýän ýerginsiz aladalary, döredýän döwrwap şert mümkinçilikleri üçin arkadagyly gahrman terdarymyzyň hemde gahrman arkadagymyzyň adyny alkyş sözlerini aýtdylar. Bayramçylygyň dowamynda hiňilliklerin töweregindäki saatlyk şowkuny, sungun saatlarynyň ýerine ýetiren döwrwap aýdym sazlary, joşguny tanslardyr kuş tepdileri, täsin sergiler, söwda hyzmaty, welaýatda bagtyarlygyň höküm sürýänliginden güwäsine urildi. Dawaran geçen ýerinde gurnulan hiňilliklerin töwereginde jemlenen adamlaryň ýüzlerindäki saatlyk alamatlary olaň ýurt başdanmyda baky hoşallyklarynyň ata watanymyza çäksiz buýsançlarynyň aýdyň beýany urildi. Geçirilen bayramçylyk dawaralaryna welaýatyň sunod saatlarynyň aýdym sazly çykyşlaryna uly orun berildi. Olarda Mukaddes Gurban bayramynyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň, hormatly prezidentimiziň hemde gahrman arkadagymyzyň ýyl ýurt bähwitli, dünýä ähmiýetli beý işleriniň wasby belentden ýetirildi. Ajaýyp milli däp desturlarymyza eýerilip tutulan 6 ganat agoýlarda mehmanlara türkmen milli naharlary, ene toprağymyzdan öňýän naz-namatlary hödür edildi. Bu ýerde Amal Haşam sunuwatynyň nusgalyk el işleriniň sergilerine de uly orun berildi. Baý many mazmunly sergilere dawara gatnaşyjylar uly höwes bilen tin etdiler. Türgöllüň sportyň dürli görünüşleri boýunça uran gadykly ýarışlardyr görkezme çykyşlarynyň jan koýerlerim ýetip boldy. Bayramçylyk günleri goňşy golamlary, dogan garyndaşlary, dost ýarlary bilen didarlaşan adamlar birek-biregi gadymy hem müdimi bayram bilen tüý sürekden gutladylar. Gurban bayramynyň dawaralary Balkan welaýatynyň ähli etrapdyr şäherlerinde de ýokary ruh belentligi eýe bolup, gydykly çäreler, köpçüliklerin gezelençler bilen goşdy.